Assalamu alaykum edi sağlar. Bugün men size diýarly maslahatlar bermekçi. Diýarly maslahatlary her kim berýär we hemişe berýär. Ýöne hiç diýarly maslahat berýän ýok. Menem bugün size 10 tany diýarly maslahat bermekçi. Eger bu maslahatlar göwnüňizden tursa, aşagda öz belliklerini ýazyň we yine de bu maslahatları dowam edip biliriz. Onu näme sağlar? Başlaýarmy? Başladyk. Birinji maslahat. Birden bazarda, köçede, köpçülik ýerine adaşsaňyz we size adamlar öýüňize äkitmek üçin adresini bilýärmi? Size öýüňe äkiteýin diýseler, iň gowy adresini doğru aýtmalylar. Näme diýip bolar? Afrikada plan bir döwletde üstünde maýmullar ýaşaýan palmanyň ýanyna ýaşaýan diýip bolar. İkinji maslahat. Hiç iş etme. Elini işe devirme. İşlemek Kur'an fakta değil. İşlemek için güç gerek, vakt gerek. Ona fikirlenmeli. Ona bizim vaktimiz yok, gücümüz yok. Şoň üçin elini hiç sada devirmeni öýde bir çünkde oturup bolar. Ta garraýansa. Üçüncü maslahat. Burnuňy çukjala. Hemişe burnuňy çukjala köpçülik ýerine, awtobusda, mektepde, toýda. Her kim burnuňy çukjalamaly däl köpçülik ýerde diýär. Göresi gelmeýän gözüni ýumaýsyn. Dördüncü maslahat. Divara elmenen aboýa surat çekmek gaty hedillik. Biz onu owadan surat çekip bileriz. Çekip ýörkak, surat çekip durkak birden ejemiz tutaýsa, näme diýip bileriz? Eje, bu seniň tekkinji martyň gutlamak üçin sowgatdy diýip bileriz. Beşinji maslahat. Başgalaryň zadyny elleme. Öz zadyňdan başga kişiniň zadyny alma diýerler hemişe. Egerde hiç kim görmeýän bolsa, başgalaryň zadyny alyp bolar. Öz zadymyza geçirip bileriz. Biri görüp duranam bolsa, 2 mund gözüň ýumaý diýip bileriz. Ýa-da 2 munddan sar çykaýda diýip bileriz. Dämi? Hiç kim gören ola şonu. Altıncı maslahat. Samsyk soraglar vermeli. Hemişe. Ululara. Eneň ataňa, mugallyma, ýaşullara samsyk soraglar vermeli. Akylly soraglary, samsyk däl soraglary özünden bilýär joga. Samsyk sorag vermeli. 7-nji maslahat. Täze eşiklerini kirletme diýerler hemişe. Täze eşiklerini kirletmeli däl bolsa biz daşarda olar geýip nädip oýnar. Sözüm var. Diýmek, täze eşiklerimizi köneltmeli. Onuň üçin olar geýip biz daşary çykyp batkada, palçykda oýnap bileriz. Toğlanyp, tigirlenip, divara süýkenip, tozana girip, bir jegedek şeýtsek, eýýam olar köneşip bolar. Ondan soň arkaýyn hergede geýip bileriz. Çünki olar täze. 8-nji maslahat. Öýüň içinde tigir sürmeli. Ve birden öňünden kakan çykaýsa, batly var ýakyn. Ashana tarap öwürmeli däl. Çünki ashanada haladinlik var. Donduruvchi, özü metal.
Oňa desek gaty kılar. Gowy kakana kakdyr. Çünki kakamız yumşak. Tenem, häsiýetem bize isatdyň. 9-njy maslahat. Hiç açan okuma. Hiç bir kitabam okuma, jurnalam okuma, gazetem okuma, hiç zat okuma. Okuma üçin wagt gerek. Okuma üçin biraz kellen ağartmaly. Anhatda. Onsuzdan bilýärsiz o wagtlar. Okap nämetçe. Hiç açan, hiç bir wagt okuma. 10-njy maslahat. Mörmöjekleri elimi diýilen zat bilen urmaly, ýençmeli. Meselem, siňen ganatyny opart bolar. Goýal piýada ýöremäni öwrensin. Hemişe uçup ýörmesin. Bir başga möjeklere de başga zatlary öwretip bolar. Dämi? Bu işini gowy basarsan, seni bir şalyga baş jellad edip iş alyp bilerler. Görnäýli gowy. Ine çağlar, bu ünki berjek 10 sany diýally maslahatym şundan ibaret. Hoş, sag bolun.